Salam hormatly watandaşlar! Biziň bu günki söhbetdeşligimiz Ýewropany gurşap alan ykdysady krizis barada boljak. Ol krizisiň bir çetini ine siz özüňiz ýaňky biziň Türkiýede işläp beren watandaşlarymyz öz gerdeniňiz bilen çekip otyrsyňyz, görüp otyrsyňyz. Ine, liranyň hümmetiniň aşak gaçmagy zerarly bahalar gymmatlady, ýaňky azyk önümleri, beýlekiler, harytlar gymmatlap gidip otyr. Şol sanda iş ýerleri ýapylýar. Şolar ýaly ýagdaýam Ýewropada. Ýewropada näme sebäp bar? Ony hem häzir aýdyp geçeýin. Ýewropada şol iş ýerleriniň ýapylmagynyň ýa-da bahalaryň gymmatlamagynyň ilkinji sebäbi indi gyş aýlary geldi öňümize indi şol aýdaýly oktýabr aýyndan bäri indi ýaňky tebigy gazyň bahasy Ýewropada ozal 250, 350 dollar aralygynda 1000 kubik metri şu bahada saklanan bolsa, oktýabr aýynda 1500, käýerde 2000 dollara-da ýetdi 1000 kubiginiň bahasy. Soňra onyny üýşüp maslahat edip, biraz aşak gaçyryp, ýene-de ilata hödürlär ýaly derejä ýetirdiler, ýöne şonda-da we 1000 dollardan aşak gaçanok şo 1000 kubik metriniň bahasy. Diýmek, öňki satylýan nyrhdan pesinden üç ýarym, dört esse gymmat satylýar. Noýabr, dekabr, belki ýanwar, fewral, mart, tä indiki tomus gelýänçä şo nyrhlar düşmejege meňzeýär. Oňa-da esas bar. Näme üçin? Sebäp ýaňky Ýewropada ozal şo gaz dawasy başlandy-da, Orsýetden ýaňky gaz turbany, ýene-de bir gaz turbany çekmelimi, çekmeli dälmi, şo barada uly dawa gidip otyrdy. O turbaňam ýa adyna ýaňky Sewernyý potok iki diýip aýdýarlar. Oňa ýaňky Amerika düýp-teýkar garşy, Angliýa garşy şol turbaň geçirilmegine Ýewropa döwletleriniň käbiri garşy, emma käbiri şol turbadan gaz almaga mejbur bolansoň şo gaz bize gerek diýip aýdýar. Ýöne häzirem şol dawaly bolup dur. Şonuň üçin şular ýaly krizis döredi gaz meselesinde. Onsoňam bu alymlar ýaňky meteorologlar geçen ýyl şu şu ýylyň indi tomsundan bäri duýduryp gelýärdiler. Şu ýyl üstümizdäki 2021-nji we 2022-nji ýyl gaty gyşy gaty agyr geljek diýip, sowuk gyş boljak, agyr gyş boljak diýip öňünden duýdurdylar. Şol hem gelip ýetdi. Şol sebäplere görä sowuklaryň, aşa sowuklaryň düşmegi zerarly ine bahalar galyp gidip otyr. Indi şu sowukly meselesi bilen baglanyşykly indi ýene-de bir problema ýüze çykdy. Ol hem meniň ýaşap oturan Şwesiýa döwletimde, goňşy Norwegiýa döwletinde, diýmek şol Finlýandiýada-da şeýledir, gara aýdaýly demirgazyk döwletleriň ählisinde birden şular ýaly problema ýüze çykdy. Ol näme problema? Sowuklyk problemasy. Indi şu mahal bir hepdäň dowamynda howaň sowuklygy 25, 35 derejede saklanyp gelýär. Şu gün, şu gije aýdylanyna görä, meň oturan ýerimden ýene-de bir 250, 300 kilometr ýokarda sowugyň derejesi 40 gradus, minus 40 gradus, kä ýerde minus 43 gradus bolan. We şular ýaly howa ýene-de birnäçe wagtlap saklanjak. Kä ýerde Şwesiýanyň gün, gündogar-günorta tarapynda 20-25 dereje bolsa-da, 15 dereje bolsa-da, emma şol orta zolakdan ýokarlygyna ine şol şular ýaly gaty sowuk howamyz bar. Bu howa nämäni emele getirdi? Bu howa elektrik gytçylygyny emele getirdi. Esasan Şwesiýanyň elektrik togy suwdan Hawa, şol gidroelektrostansiýalaryň üsti bilen hem-de howadan ýaňky şol gurulýan ýaňky degirmen ýaly wentilýatorlar bar, ýel bilen elektrik toguny işleýän. Şolardan ybarat. Sebäp ol bular bu döwletde öňki şol ir döwür mundan 50 ýyl, 60 ýyl ozal gurulan ýaňky atomly elektrik stansiýalaryň hemmesi diýlen ýaly ýapyldy. Indi alymlar kelle döwi ýaly täze modern ýaňky atomly elektrik stansiýalaryny nädip gurmaly, nirde gurmaly, nädip oýlap tapmaly. Sebäp öňki gurlanlaryň howpunyň barlygyny hany Çernobyl atomly elektrostansiýasy häzirem görkezip otyr. Onuň ýetiren tebigata we adamzada ýetiren zyýany ýa ýetirýän zyýany entäk-entäkler gutarjak däl. Sebäp ol taýda bir topar atom jisimleriniň doly dargamak ýemesi, möhledi 300 ýyla çenli baryp çekýär diýip alymlaryň beren ýemesi bar. Maglumaty bar. Diýmek, 300 ýyla çekjek bolsa, ýene-de gör bak näçe nesil şol atomny ýaňky partlamaň derdinden ýa dürli keselçiliklere uçrap biljek. Şonuň üçin Ýewropa döwletleri şo katastrofadan soňra, segsen altynjy ýyldan soňra ýaňky ýuwaş-ýuwaşdan ýemä geçip başladylar, tebigy elektrik toguna. Indi bi sowuklar geldi weli, Şwesiýadaky indi esasanam elektrik toklary şol biziň ýaşaýan regionymyzda ýaňky demirgazyk derýalaryndan ýaňky demirgazykda gurlan wentilýatorlar bar, şolardan alyp ol ýaňky paýtagta tarap, günorta, gündogara tarap ugradylýardy-da. Indi bularam durdy bu sowuk zerarly. Wentilýatorlaram işlänok şular ýaly sowukda. Indi elektrik togunyň bahasy ozal nol 46 öre diýýäs-de, indi 46 şaý diýip aýdaýly ýa köpük diýip aýdaýly türkmençä öwürsek. Bu ýaňky şoň bir kilowat sagady 46 şaýydy ýa köpükdi. Indi şu gün Ýa düýn yglan etdiler, eýýäm ýeten derejesi şol elektrik togunyň bir kilowadynyň ýeten derejesi alty krona 46 şaý, 45 şaý. Bu nämäni aňladýar? Geçen şu üç hepdäň dowamynda Şwesiýada elektrik togunyň bahasy 14 esse gymmatlady. Watandaşlar, 14 prosent ýa göterim däl, 14 esse gymmatlady. Bu nämäniň alamaty? Indi orta hasapdan hawa ýaňky baglaşan şertnamasyna görä şwed ýaşaýjysy öz öýünde ýaşaýan bolsa, öz priwat ýemesinde öz hususylaşdyrylan kwartirasy bolsun, aýdaýly daçasy bolsun ýa willasy bolsun, öýi bolsun, Şonda ýaşaýan bolsa, orta hasapdan aýdaýly her aýda elektrik togy üçin 1500 ýaňky krondan hasaba alaýyňda-da, iň ortadanam aşak diýip hasap edýärse, 1500 kron diýilýänem ol 150 ýewro bolýar. Her aýda şu elektrik toguna orta hasapdan bir maşgala şonçarak töleýär-de, iki adam bolup ýaşaýan maşgala ýa şondan kän däl. Uly maşgalalar ondanam kän. Ýöne biz şu Ortalyk diýip şu sany alyp otyryn-da. 150 dollardan tölän, ýewrodan tölände-de bir aýyna indi ony on bäş essä köperip, köpeldik goý. Diýmek, muň bir aýda alýan ähli aýlygam diňe elektrik toguna ýetjek ýaly bir adamyň. Ine şular ýaly garaşylmadyk ýerden, ine gül ýaly dünýäde iň ösüp oturan döwletiň biri ine şular ýaly ykdysady krizise düşdi. Bu howalar haçan açyljak? Açylanda ol bahalar haçan aşak gaçjak? Ol näbelli. Ýöne ine, şu bahalary yglan etdiler. Indi Şwesiýa dünýäde öňdebaryjy döwletleriň biri-de täze tehnologiýalary ullanmak boýunça. Indi bular şol benziniň salýarkaň tebigata ýetirýän zyýany kän diýip, bular elektrik awtomobillere geçip başladylar. Hawa. Ine şol tebigaty goramak üçin. A o tebigaty goramak ýagşy bolýar, ýöne ozal aýdaýly şo elektrik maşyny şu tokdan doly zarýadka bermek üçin bar ullanýany 45 kron bolan bolsa, dört ýarym ýewro bolan bolsa bir gezek şony bagyny benzinden däl-de tokdan doldurmak üçin. Olam bir 300-400 kilometre ýetýär diýip aýdylýardy. Indi şo 45 kronyň bahasy indi galyp şu günki gün, häzir men size aýdyp bereýin, 617 krona gelipdir. Ine. Bilem eýýäm 13 esse gymmatlaýar. Pikir edip görüň. Üç hepdäň dowamynda benziniň bahasy 13 esse, 13 prosent däl, 13 esse. Gymmatlaýar. Ine Türkiýede liraň bahasy emme ýa dollar iki esse gymmatlady diýip ine bütin döwlet lerzana gelip otyr. A bärde elektrik togy emme ýaňky ullanýan hojalyklarda hemmesinde hana on dört esse galan bolsa bahalar. Bi elektrik maşyn ullanýanlaňky indi bulaňam bahasy on üç esse galan bolsa. Islendik zadyň bahasy şu hatda şu öýde tam süpürijiňem ýemesi ozal bir şaýa durýan bolsa indi manada durýada. Elektrik toguny sarp edeni üçin. Hemme zat krizise batdy. Indi iň ösen döwletleriň biri garaşylmadyk ýerden-de şular ýaly krizise girdi. Diýmek, beýleki döwletlerde-de şular ýaly krizis bar. Tutuşlygyna ýaňky gazdan, kömürden öz ýemesini, döwletini dolandyrýan ýaňky Germaniýa, Polşa-da şoň ýaly. Beýleki döwletleri alsaňam şolar ýaly. Şolarda-da gymmatçylyk emele geldi, watandaşlar. Men size şony aýdaýyn diýdim. Ol pylan ýerde aýlyk barmyş, onnoň şo tap gitmelimiş diýlen, hawa, aýlyk bar, indi Şwesiýada-da orta aýlyk indi 2000, 2000, 2500 ýewro diýip aýdýarlar-da, hawa, ortaça aýlyk. Indi bu elektrik toguny on dört esse köpeldip görseň, şol alýan aýlygyň lükgesine bereňde-de indi şu dekabr aýynda ýetjek däldir. Ýa ýanwarda näme boljak, olam belli däl. Diýmek, ähli gazananyňy diňe şo toga bermeli. Onda nämä ýaşamaly? Hawa, bu döwlet, bu millet ýygynçakly döwlet, bulaň gory bar, bulaň puly bar, bulaň emlägi bar. Hawa, bu, bu, bu krizisden geçer, üç aýam bolsa, bäş aýam bolsa. Ýöne adamlaryň ähli ýygynçagyny ýa gazanjyny ine şular ýaly ýerde krizise taşlamaly bolýar. Bizde, biziň halkymyzda, türkmenlerde ýygynçak ýok şu mahal, gor ýok, zapas ýok. Kimiň bankda şu mahal baryp alaýar ýaly on müň ýa 50 müň ýa 100 müň dollary bar. Äý şu krizisden geçýänçäk şu pulumyz ýeter biz arkaýyn ýaşarys diýip. Ýok-da, şol arkaýynçylyk ýok biziň halkymyzda, şo rahatlyk ýok. Şonuň üçin adamlar urunyp dur, iki ýana ýa dört tarapa, dört çaý tarapa nirden gazanç edip bor, nädip yzymyzdakylary eklemeli. Ýöne gelnäýende-de şol döwletlerde-de aýlyk Şu berilýän aýlygy şu ýanky krizis iýip gutarýar. Ine aýdyp otyryn-a, elektrik krizis ine Şwesiýada ine şu ine şu günki güni ýagdaý şu. Şu gün eýýäm düýnden bäri on bäş esse, on dört esse gymmatlady elektrik togunyň bahasy. Esse gymmatlady. Alymlaryň aýdyşyna görä-de, tä ýaz çykýança şular ýaly agyr gyş boljak. E, biziň ata Watanymyzda ýagdaý nähilikä onda? O döwletde-de kömürem önenak özi, hawa, çykarýan zat ýok, gaz üçinem tölegleri adamlar nämeden üpjün etjegini bilenok, sebäp iş ýok, iş haky ýok. Nädip ýaşamaly? Ine şular ýaly problemalaryň toplumy bar. Şonuň üçin pylan döwletde pylan aýlyk berilýär, Baryň, geliň, hawa, diýleni bilen ol otada bir gömülgi ýatan gaparlar bar, hawa, görünmän duran problemalar bar ilkinji bir seredeňde. Men şu zatlary siz görüň, biliň, düşüniň diýip şu maglumaty şu gün size ýetirip oturyşym, watandaşlar. Diýmek, elektrik togy gymmatlasa, bu hemme zadam gymmatlaýar-da, bu iýmit önümlerem, transportam, durmuşyň ähli şertem elektrik togy bilen baglanyşykly. Ol gymmatlandan soň, ol seň alan aýlygyň hiç zada ýetjek däl. Ine, şu, şu aýda dekabrda şwedleriň gazanýan aýlygy hemme adam diýen ýaly diňe şol elektrik toguny tölemeli. Şeýlem bor. A beýleki ýanwar aýy näme, fewral aýy näme? Ine, ine, agyr gyş geldi-dä şu döwletiňem başyna. Elbetde çözüler. Biziň döwletimiziňki ýaly krizise giresi ýok, ýöne şular ýaly düz ýeriň üstünde ine tebigy ýagdaýda ine krizis döredi. Onuň üçin diýjek bolýan zadym şu eliňizdäki barja zady gaty aýawly saklaň, tygşytly saklaň, harç etjek zadyňyzyň sanyny azaldyň, hawa, yzyňyzdakylary edebilseňiz elbetde kömegiňizi etmeli bor, ýok olara kömek edebilmejek bolsaňyz hiç bolmanda özüňiz bir hawa Ýaz aýlaryna çykar ýaly özüňize şert dörediň diýjek bolýan. Sebäp maňa jaň edip oturan adamlar gaty kän Halmyrat aga bizä indi näme şu taýda artykmaç zat iýibem içemzak yzymyzdakylara-da ýetirini bilemzak diýip jaň edýän adamlaryň sany gaty kän maňa her gün. Indi men şolara degişlilikde-de aýdýan. Ol şu mahal biz diýýär nirä haýsy döwlete çykmaly bolsa-da razy bir gazanjymyzy köpeltsek diýip. Hawa, çykyp köpeldip bolar. Sanyny. Ozal şo türkde 200 alýan bolsaňyz ýa 300 alýan bolsaňyz 500 almaga mümkinçilik döwletem taparsyňyz, 800 almaga-da döwlet taparsyňyz. Ýöne o döwletleňem hemmejigi öz krizisi bar. Şu mal Şwesiýa gelip işlejek diýene iş ýok, sebäp ana elektrik togunyň bahasy şoňa galdy. Öz halky nätjegini bilenok. Ýogsam Şwesiýanyň halky bütin dünýäde ynsanperwerlik boýunça ilkinji orunda duran millet. Bir ýerde bir döwlete, bir millete kömek etmeli bolsa, ähli dünýä ýa halkara guramalarda Gyzyl Haçdan başlap beýleki ynsanperwerlik halkara guramalaryň ählisinde Şwedleriň sallamly we uly goşandy bardyr. Şu millet hemme zady edip otyr. Isle ýüregagyry keselleri bolsun, isle ýaňky rak kesellerini bejermekde bolsun, isle başga bir zatlarda bolsun, isle Afrika döwletlerinde açlyk bolsun, hemmejigini bir ýerde ýer titrän bolsun, şu millet şu elmydam kömek edip dur. Özem gaty uly kömekler. E indi bu günki gün bu milletiň özi ine şu krizise düşdi, diýmek bu milletden gelejekki ýarym ýyldamy, bir ýyldamy beýleki döwletlere kömek bolubiljek geldi. Şonuň üçin aýdýan zadym ol hem herki döwletiňem bir öz ýetmezçiligi bardyr ýa krizisi bardyr, şu mal bütin dünýä krizisiň içinde biz krizisden gaçyp gutulyp bilmeýäs watandaşlar, biz krizisi çözmäge mejbur. Ine şwedlerem öz krizisini özleri çözýär, nemeslerem, polýaklaram. E bizem indi goş haltamyzy alyp gelip bizem siziň üstüňize ine öz problemamyzy çözmäge siziň üstüňize geldik diýsek nähili bor? Ine bu ýagdaýam bardyr moral tarapam. Onda biziň döwletimiziň problemasyny kim çözmeli? Ine şu sorag hemmämize degişli watandaşlar. Hawa indi ýene şu şu mesele boýunça ine görüp otyrsyňyz ine meň sahypamda-da yzly-yzyna birnäçe watandaşlarymyz esasanam zenanlar ine çykyş edip otyrlar şu gazanç etmek üçin beýleki döwletlere gitmek gerekmi ýa öz watanymyzy öz halkymyzy diktaturadan halas etmelimi diýen soraga jogap sorap ine siziň öňüňizde çykyş edip otyrlar. Berekella. Sebäp o zenanlar ene ýüregi-de, olar bizden erkeklerden has tapawutly bolýar. Olaryň ýüregi syzyp dur, boljak geljegi. Bizden has duýgur bolýar bu meselede zenanlar. Ine, şonuň üçin hem olaryň indi çykyşy ine yzly-yzyna gidip dur. Öz ýürek agyrysyny size beýan etmese kim etmeli indi? Erkeklerimizem bar elbetde çykyş edip aýdyp duran. Ýaşlarymyzam hany aýdyp otyrlar hawa näme nädip çykmaly bu krizisden, nähili edilse gowy boljak. Iň esasy zat kellämizi işledip tygşytly harçlamak gerek elimizdäkini. Yzymyzdakylaryňam aladasyny başardygymyzdan hökman etmeli, ony etmeli däl diýen zat ýok. Ýöne şu meseläni düýpli çözmek üçin biz diktaturadan dynaýmaly. O o ýurtdan bu ýurda göçenimiz bilen biz bir günleýin On günleýin, bäş ýyllaýyn özümizi ýa garnymyzy özümiz halas edip bileris, ýa garnymyzy doýrup bileris. Ýöne soň garramaly günümizem gelýär-ä, pensiýany nirden almaly? Bizi kim eklejek, kim saklajak? Şu soraglara jogap beriň özüňiz. Watandaşlar, ýagdaý gaty agyr. Hawa, çykalgany gözlemek gerek. O bir günüm, hoş günüm diýlen syýasat bilen ýa pikir bilen ýaşar ýaly döwür däl bu mahal. Onsoňam o tak baryň, bu tak geliň, hawa, bar, myş diýip, hawa, ýaýradýarlaň, o deň ýarysyndan köpüs-ä maşennik, galanyňam köpüsi şol, indi adamlar hiç bolmanda Türkiýede-de biziňkiler şol eme aýagy galmasyn, hawa, talap etmesin, öz hak-hukugyny goý, pytrak gitsin, o döwletde, bu döwletde ýene-de hyzmatkär bolup ýaşasyn, situasiýa köşeşer diýen niýet bilenem şu zatlar agitasiýa edilýär. Şondanam baş çykaryň, watandaşlar. O hökman iş tapmak bermek üçinem edilenak. Şu siziň halkyň jebisleşmeginden gorkup şony pytratmak üçinem dürli döwletlere ýaýratmak üçinem edilýän oýunlar kän ýeňsäňizden siz entek bir topar zada düşüneňzok watandaşlar. Ýöne bärden şu global meselä seredilende görnüp durda. Onsoňam Özüňiz pikir edip görüň, şu Türkiýedäki biziň zähmet migrantlarymyza Polşada şolaryň näçe prosentine iş tapylyp biler? Şu gije-gündiz işläp şular üçin häzir kömek edeli diýenimizde-de şu iş öz yzyndaky galanlaryň ýagdaýyny düzetjek ýa şolara kömek etjek adamlaryň ýüzden bäş göterimine-de iş ýok şu taýda Polşada. Diňe bagty çüwen ýa işi tapan bäş prosendi gider, galan 95-i näme etmeli? Meseläň çözüldigimi şol? Bir özüňiz pikirlenip görüň. Ýöne bir ýerde plan barmyş, men bir birinji baryp öz paýymy alaýyn, galan millet näme bolsa şo bolsun diýlen niýet bilen edilýän bolsa ol başga zat. Onda biz millet diýip atlandyrmak gerek däl özümizi. Biz onda indiwidual, öz başymyza ýekelikde ýygyp ýören ol möjekmi, şagalmy, nämemi, nähili bolýas biz millet? Eger biz şo şolaram süri ýagdaýynda ýaşanda bir-birine inleýär, bir-birini seredýär, bir-birini çekýär ýa bir-birini goraýar, ýa öz ýaşaýan şol hemmesini töweregine daşyndan başga adamlary ýa toparlary ýa adamlary diýen haýwanlary getirenak. E biz ynsan bolup şu zatlara düşünmeýän bolsak onda biz nädip ýaşamaly? Ine mesele watandaşlar. Indi şol ýemede ýaňky studentçik Bek diýip bir ildeşimiz menden sorapdyr, we men Orsýetde ýaşaýan. Halmyrat aga şo QR kodlar barada siz öz pikiriňizi aýdaýsaňyz diýip. Studentçik Bek inim watandaşym o QR kod eýýäm hemme ýerde ol bar zat ähli döwletlerde Men indi Orsýetiňkini aýdyp oturmaýyn, şu Şwesiýanyňkyny aýdaýyn. Ine, düýnki täzelikde görkezilişine görä, ilatyň 79 göterimi şu QR kodlar bilen razy, waksinanyň geçirilmeginiň tarapdary, hawa, şulam hökman hemme derejede geçirilmeli, şo waksinany millet alaýmaly diýen adamlaryň sany 79 prosent ýa-da göterim. Aňyrda galýar 21 prosent göterim, onuň on prosendi aýdýar, hawa, biz diýýär, muny diýýär, ukol etmek ýa şol waksina almak bir meýletin iş, muny adamlara mejbur etmeli däl, sebäp ynsan hukuklary täsir etmegi mümkin ýa ters gelýär diýen pikir bilen öz pikirlerini aýdypdyrlar. On göterimi. Galan on bir göterimem edilmelidir, ýöne näme netije berjegini bilemzok, şonuň üçin biz garşy diýip aýdýanlar bar. Jemi, indi diýmek, şu jemgyýetde-de ine 21% ilat şol ukollar, sanjymlaryň ýa waksinasiýaň hemmesine garşy, göni garşy bolmasa-da, bölekleýin garşy bolup durlar. Emma 79 göterimi şunuň doly geçirilmegini gerek bolsa mejbur halda geçirmäge-de biz razy diýýänler. Ine, studentçik bek, ine, meň bilýänim şol, hawa, biziň edýänimizem şol, ine, indi üçünji ýemesi geldi-de, üçünji möhleti geldi waksinasiýaň, oňa rewaksinasiýa diýilýär. Ozal waksinasiýa iki sanjym bolan bolsa, indi rewaksinasiýa üçünji, şondan soňra Dördünji, bäşinjilerem bolup biler. Näme üçin bu üçünji rewaksinasiýa ýüze çykdy? Sebäp şol urlan öňki ukollar bar, ýaňky waksinalar. Şolar alty aýdan köpe çekmeýän eken şolaryň goranyş hemesi, möhleti. Sanjym alandan soň adam şo şo sanjymyň güýji bary-ýogy alty aýa ýetýär, ondan aňyrda garantiýa ýok, şol güýji ýok şol ukolyň. Şonuň üçin bärde rewaksinasiýa geçirilýär. Bütin Ýewropada. Bizem ine düýn öňňünlikde hem üçünji ukol aldyk waksinany. Sebäp bärde hem keselhanalarda şu iki ukoly ýa iki waksinany alan adamlaram korona bilen keselläp ýatanlar peýda bolup başlady. Seredip görüpdirler olaň pasportlaryna, ýaňky waksina pasportyny, şo soňky ukoly, sanjymy alandan soňra eýýäm alty aýdan köp möhlet geçipdir. Diýmek, şoň güýji gaçýar diýip, şular netijä gelip, alymlar indi şo üçünji waksinany alty aý dolan günden urdurýarlar. Ine, şuny hem bilmegiňiz zerur, watandaşlar. Ol kowidiň garşysyna urdular, uruldyk, how, aý, boldy, aý, biz gorag, oý, beýle däl. Alty aýdan soň güýji ýok şol urlan iki ukolyň hem. Hatda şol Ýewropada ady belli ýaňky Pfizer ýa-da Moderna. Men şolar barada gürrüň edýän. Ol Orsýetiň Sputnigi entäk doly ýemeden geçmedik. Barlaglardan geçmedik. Dünýä saglygy saklaýyş guramasy ony ykrar edenak, şonuň üçin. Hawa. Ýöne şol bir bada-da, hawa, şol, şol ukolam 71 döwlet ullanýar diýip aýdylan ine maglumat bar. Indi biziň Türkmenistanymyzda şol waksina urlan bolsa, kime uruldy, näçe gezek uruldy, haçan soňky gezek uruldy, üçünji waksina barada näme üçin gürrüň edilenak? Näme üçin bu Afrikada dörän bu ýaňky omikron barada hiç hili maglumat berlenak ilata? Ol omikron diýen ol ýaşlarda ýeňil geçýär, ýeňil formada geçýär diýýär. Ýöne oň agyr netijesi bolup biljek soňra. O barada entek hiç kim hiç zat bilenok. Sebäp ýaňy çykdy ol ýüze. Ony dogtorlar, alymlar barlap düýbüne ýetip bilenoklar o keseliň soň näme netije berjegini ýa adamyň organizmine niresinden ýene zeper ýa zerar ýetirip biljegini. Zyýan ýetirip biljegini bilenaklar. Häzir indi barlanmaly. Ýaňy çykdy ol. Bir aýam bolanak. Şonuň üçin biziň döwletimizdäki waksinalardan biz birinjiden seresap bolmaly, ikinjiden urulýan waksinalaryň atlaryny bilip durmaly. Şony biz halkara guramalary ýaňky Bütindünýä saglygy saklaýyş guramasyna ýetirip durmaly. Türkmenistanda ine şular ýaly waksinalar urulýar. Ýa urulanak, urulsa-da ine şolar ine soňky gezek urulandan bäri hem sekiz aý geçipdir ýa bir ýyl bolup barýar. Näme üçin rewaksinasiýa edilenak ilata? Näme üçin ilata 18 ýaşdan ýokarsyny mejbur edilýär şu mahal halkara ýaňky Bütindünýä saglygy saklaýyş guramasynyň basyşy bilen? 18 ýaşdan aşaklaky çagalara näme üçin urulanak? Biziň gelejekki nesilimiz dälmi ol? Ine, şu meseleleriň toplumy bar watandaşlar. Şular barada bir oturyp biz bir özümiz öz başymyza bir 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 netijä gelmegimiz gerek. Ýöne näme bolarka diýip garaşyp otursagam ýa hemme zady Allaň huzyryna ugradyp hawa Alla çözer, Alla kömek eder diýip otursak onda biz näme onda elimizden gelýän hiç bir iş ýok-da onda biz bize munda Täze döwürde, täze dünýäde berilýän ylymdan, bilimden, ýörelgelerden mahrum bolup galýarys. Geliň şu zatlaryň üstünde oturalyň, oýlanalyň, pikirleneliň we netije çykaralyň. Bolýa onda şu günlükçe, hawa, hemmäňize saglyk arzuw edýän hemmäňize. Sag oturyň, saglykda görşeliň watandaşlar.